Garawum etrawynyň potrot yerlerine buğday örülýär. Adamlar saman satýar. Bir teleşke saman 500 manat. Egerde içi gamışly bolsa 600 manat bahalanýar diýip adatlygyň marda kawarçysy habar berýär. Soňky günlerde ýollarda polisiýa, ýol gözegçilik işgärleri mundan öňki ýyllarda garanyny görülip eşdilmedik derejede köpeldirli. Olar ören ýakyn aralyklarda durýarlar we hertiniň ýanyndan geçende 10 manat para bermelip saman naşıyan traktorçylar aýdýar. Egerde para vermesen hani samanyny dök. Birden aşagyny buğday bar oraýmasyn diýerler. Samanyny dökseň, soň ýüklemek iş. Ýöne bulam hem mesel. Samanyň aşagyndan buğday çykmasa, olar traktordan bir bahana tapýarlar. Onsoň hem samanyny döküp, hem 10 manat para berip, iki işli bolanyňdan samanyny dökmän 10 manat bilen sapsaň kaýly bolýarsyň diýip, adynyň aýdylmalygyny soran traktorçy radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Baýdylýanlary beýlek traktorçylar hem tasdik edýär. Şu gün şol bir daýkan birleşigine 4 gezek gatnadym. Aralyk gaty daşan däl. Emma 6 sany polisiýa işgärdi. Her geçenimde 10 manatdan paýladym diýip, saman satmagy giden ýene bir traktorçy gurrun berdi. Gelýän maglumatlar ýurtda dören azyk krizisinden diňe polisiýa işgärleriniň däl, häkimlikde işleýän resmiýleriň hem beýkanun gazanç edýänligini gorkadýar. Häkimiýet wekilleri bize öz ýetişdiren gallamyzy ogurladyp, biziň alaçsızlygymyzyň arkasyndan pul gazanýar diýip kärinneçileriň biri şeýle gurrun berdi. Kombayn ýermerinden öň buğday ogurlanaýmasyn diýip potrot ýerime hukuk goraýjylar we häkimlikden gelen adamlar gözegçilik etdi. Men olara ýagşdan ýamandan hiç zat diýmedim. Emma olar öz aralaryna bir zatlar gurlaşdylar we soň biri meniň ýanyma gelip, "Saňa buğday gerek gelmi?" diýdi. Men kime gerek gel? Hemme gerek diýdim. Şondan soň ol adam her halta buğdaýa 100 manatdan pul berip bilýärmi diýip sorady. Men "Biraz pulum var, ýöne garaşsaňyz derrew kardyny tapaýyn" diýdim. Ol adam taýin bolup gelmeli ekeniň. Bol, näçe halta gerek bolsa, kol çukura goýdurup derrew arlydy. Ýanyna bar pulu öz buğdaýyndan buğday satyn alan kärinneçiniň sözlerine görä, häkimiýet wekili oňa buğday öýüne giýjek gitmek we ören serasap bolmagy hem taşyrypdyr we egerde tutulsa özleriniň jogap bermejekdigini aýdypdyr. Men olardan gorkup durdum. Özüm barmamsaň özleri gelip teklip etdi. Buğday ýöreği polisiýa, häkimlik işgärler üçin pul, para ekenlip azatlyk bilen gurlaşan daýkan az ýylgyryp aýtdy. Synçylar Türkmenistanyň soňky ýyllarda öz ýakyn taryhyny iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýändigini aýdýarlar we bu krizis hususan her ýyl un, çörek gatçylygy we buğday ýöreği wagtyndaky ogurluklar, polisiýa, milli howpsuzlyk garawulçylygy bilen tasdik bolýar. Şu gün Lewapdan gelen maglumaty görä, bu sebäpde hem orok ogurluksyz geçmeýär. Däne etrawynyň 3 kersen, gabakly, maý, bahar, kaksasan ambarlaryna daşalýan buğdaýy ogurlayan adamlar anyklandy diýip habarça aýtdy. Sürüjüler harman ýol başçylary bilen dilleşip bilelikde hereket edýän ekenini adatlyk bilen anonimlik ýagdaýyna urlaşan çeşme aýtdy. Häzir milli howpsuzlyk işgärleri Farap, Çärçew, Saýy etraplarynda hem ýygnalýan buğday hasylynyň sagaman harmanlara goşulmagyny bir gözegçilik edýärler. Adamlar bolsa bu milli howpsuzlyk ministrliginiň öz taryhyny neden iň peýdaly işi diýip gülýärler diýip habarça aýtdy. Döwlet tawsyrlyklary esasynda her hektardan 18 sentner dän almaly. Emma adam bolan etraplarda her hektardan 3-4 sentner buğday hasylyny vilayet häkimi ýygnak geçirip başlyklara agdyndan gelenini diýär. Emma mundan peýda ýok diýip azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. Şeýle-de Fara etrawyna bir daýkan birleşiginiň başlygynyň vilayet häkiminiň ýygnakdaýdan hapa söýgünçlerine çydaman dökün, suw ýok wagty nirede bolduňyz? Gapyňyza 40 sapar geldim. Kabul etmediňiz. Inni harmanyny häzir hoja bolşuňyz adalatsyz bolýar diýenligi. Häkimiň ol başlygy milli howpsuzlyk ministrligine tawsyranlygy habar berilýär. Türkmen medeniýeti ýurtdaky kynçylyklar şol sanyny o hojulugyny emele gelen agyr ýagdaý. Buğday hasylynyň milli howpsuzlyk işgärleri tarapyndan goralşy hakynda hem hiç bir maglumat bermeýär.
Türkmenistanyň migrasiýa barada kanunyna watanyna gaýdyp bilmeýän raýatlaryň pasportlarynyň möhletiniň uzaldylmagyna degişli hüýt-hötme girdildi. Kararyň teksti 8-nji ýylda betarap Türkmenistan gazetinde çap edildi. Täze hüýt-hötmeler ýurduň daşynda galýan we watanyna gaýdyp bilmeýän Türkmenistanyň raýatlary üçin täze pasportlaryň berilmegine we pasportlaryň möhletiniň uzaldylmagyna degişli Türkmenistanyň daşynda en çemel bäri dokumentsiz kösenýän türkmen raýatlary üçin wajyp bu ütköşüklük ýagny 2010-njy ýylyň migrasiýa baradaky kanunyna girilen täze goşmaçylar 29-njy maddanyň 6-njy bölümine Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň gitmek we girmek üçin pasportlary bermegiň tertibine degişli. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda wagtlaýynça ýa-da hemişelik ýaşaýan halatynda olar özlerine garaşly bolmadyk sebäplere görä Türkmenistanyň gaýdyp bilmeýän ýagdaýynda güýji ýa-da möhleti gutaran ýa-da gutaryp barýan pasportlary Türkmenistanyň prezidentiniň karary esasında uzaldyryp biliner diýilip kanunyna goşulan hüýt-hötmede aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde de pasport bermegiň takyk düzgünleri we ýüz tutmagyň ardalara garamagyň tertibi çap edilmedi. Ýurdun häkimetleri bu ütköşüklükleriň dokumentsiz daşary ýurtlarda bir kanun galyan türkmen migrantlarynyň ýagdaýyna nähili täsir etjekdigini düşündirmeýärler. Kanuna ütköşüklük girizmek hakyndaky resmi habarda diňe pasportyň möhletini uzaltmak üçin prezidentiň kararynyň talap ediljekdigi ma'lum edildi. Möhleti geçen pasportlar soňky bir näçe ýylda ýüzlerçe müň türkmen raýaty üçin agyr mesele öwrüldi. Şu wagta çenli Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary ýurdun raýatlaryna pasport bermek we täzelemek işini ýerine ýetirmeýärler. Netijede daşary ýurtly köp sanly türkmen raýaty bir näçe ýyllap dokumentsiz ýaşaýar. Diňe bir Türkiýanyň özünde adandan 10 müňlerçe türkmen migranty ýaşaýar. Covid-19 pandemiýasy ýurdun daşynda galýan türkmen raýatlarynyň ýagdaýyny hasam kynlaşdyrdy. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň migrasiýa baradaky şol bir kanununda daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalar arkaly pasportlaryň berilmegi göz öňünde tutulýar. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda ýurdun daşynda hemişelik ýaşaýan raýatlar pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary we konsulluklar arkaly Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna ýüz tutup bilýärler. Bu raýatlaryň pasportlary Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň merkezi darasyna tapşyrylýar we Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary we konsulluklar arkaly raýatlara berilýär diýilip kanunda aýdylýar. Emma kanunda kepil geçilýän düzgünüň tersine iş ýüzünde ýurdun daşyndaky raýatlaryna ýaşaýan ýurdunda türkmen pasportyny almak mümkin däl. Konsullugy ýüz tutulanda türkmen raýatlaryna Türkmenistandaky migrasiýa gullugyna ýüz tutmak maslahat berilýär. Daşary işler ministrliginiň wekilleri kanunlarda göz öňünde tutulan pasportlary bermek düzgünleriniň iş ýüzünde ýerine ýetirilmezliginiň sebäplerini resmi taýdan düşündirmeýärler. Türkmenistanyň migrasiýa degişli kanunçylygyna ütkötmeleriň giridilmegi hakynda resmi habaryň berilmeginiň öňü tirasynda 5-nji ýylda garaşsyz Neşer Türkmen News Daşary işler ministrligindäki çeşmesine salgylanyp Türkmenistanyň konsulluk edaralarynyň ýakyn wagtda pasportlaryň möhletini 2 ýyllyk uzaldyp başlajakdygyny habar berdi. Bu habaryň ýa-ni dewlet opozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurbanow Türkmenistanyň Fransiýadaky elçihanasynyň wekiline salgylanyp häzirki wagtda türkmen häkimetleriniň pasportlary uzaltmak meselesini seredýänligini we bu mesele boýunça karary iýunyň aýagynda garaşylýanlygyny Azatlyga gurrun berdi. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň daşary işler ministrliginden we ýurdun daşary ýurtlardaky elçihanalarynyň resmi maglumat alyp bilmedi. Möhleti geçen pasportlar bilen baglanyşykly mesele Birleşen Ştatlarda, Türkiýede, Kiprde we beýleki ýurtlarda türkmen migrantlarynyň geçen ýyl nägilelik bildirip köpçülikliň protest geçirmegine esasy sebäpleriň biri bolupdy. Türkmenistan daşarky we içerki migrasiýa degişli ýagdaýy görkezýän statistik maglumatlary çap etmeýär. İşsizlik türkmen raýatlarynyň köpüsini iş gözlemek üçin ýurtdan çykmaga mejbur edýär. Ýurtdan giden raýatlaryň sany barada takyk maglumat ýok. Azatlygyň türkmen hökümetindäki çeşmelerine görä, diňe 2009-njy we 2019-njy ýyllaryň aralygynda ýurtdan 2 milliona golay adam çykyp gidipdir. Daşary ýurtlaryň migrasiýa gulluklarynyň maglumatlaryna görä, her ýyl 10 müňlerçe türkmen raýaty dürli ýurtlarda ýaşamak, işlemek we okumak üçin resmi taýdan hukuk alýar. Daşary ýurtlarda bir kanun ýaşaýan türkmenistanlylaryň sanynyň hasam köp bolmagy çak edilýär.
Lewap vilayetinin dolanırış merkezine medeniyet hepdeliginin yogur hepdeligi başlandy. Ayın ayağına Türkmenabada prezidentin gelmegine we täze esgalaryň açylyşyna gatnaşmagyna garaşylýar diýip yerli habarçy habar berýär. Her ýyl Gurbanguli Berdimuhammedowyň doglan güni bilen tamamlanýan medeniyet hepdeligi Lewapda 21-nji ýyldan başlanmaly we prezident bu sebäpde 24-28-nji ýyl aralygyna sapar eder öýdülýär. Tevtin uçor mendilinden gaýdyan arkada köçesiniň uğruna ekilen bağlar onlarça suw maşin bilen güýçli basış astyna ýugulýar we suwarylýar. Elektrik işgärleri prezidentin görejek ýollarynyň uğruna akçyralaryň sütünlerini renkleýär. Lampalary çalsyrýar. Şäheriň araççylygy işgärleri ir saat 6-dan 11-e, öýlen saat 16-dan 20-e çenli aeroportdan şähere gelýän ýoluň uğruny syrıp süpürýär diýip habar saýtdy. Tewit paýtagtynyň araççylyk gullugynyň işgäri adatlyk bilen söhbetdeş bolup, inni 20 günläp şeýle boljakdygyny, adamlary gize günni diýmän işletjekdiklerini gurrun berdi. Alyan aýlygymyz 1200 manat, onun adından 50 manady süýse satyn almagy diýär. Sagaman şu çäräni hem soğusok, soň ýene 2 ay arkamda şemal çalar. Emma sentýabrda ýene de iş köpeler. Sebäbi maslahat bar. Türkmenabadda geçmelidiler. Bizim işimiz sonuna has köpeler diýip Türkmenabadyň araççylyk müdürliginiň işgäri aýtdy. Prezidentin 2018-nji ýyllaky kararyna laýyklykda Lewapda gurulýan Away binasy şu aýda taýýar edilmeli. Awaýyň gurulşy 2 smenada gize günniň dowamyna diýinman alınıp barlýar. Onuň daş töweregine baga ekilýär. Öňündäki meýdança täzeden asfaltlanýar diýip habar saýtdy. Şeýle de şaýoryň uğrundaky edara kärhanalaryň öň tarapy täzeden renklenýär. Aeroportdan prezidentin boljak ýerine çenli aralykda onlarça ýörüý töleşdirilen awtokran ulanyp çıra sütünlerini agy renk bilen Oğulhanyň 8 buruşly ýyldyzy şekline ýasalan bedegleri bolsa bürünç, tylla renkleri bilen renkleýärler. Gize saat 12-den soň ýollarda awtolaw hereketi kesilenine şaýoryň uğrundaky awtokranlar hassa köpelýär. Arkada şaýoryň uğruna gurulýan köp gatly ýaşaýyş şaýlarynyň gurulşygyny tamamlamak üçin hem gize günni işleýärler diýip habar saýtdy. Bir ýerde gurulýan 17 zaýyň önüne gizelerini bag ekmegi işleri alınıp barlýar. Bu işler üçin hatda beýleki sebäplerden hem ýörüý töleşdirilen awtomobiller kömege çağırlypdyr. Umuman alynan medeniyet hepdeligine gawat Lewapda 3 sany uly desga, Away binasy, Kerkiniň täze howa mendili, çärje etrawyna gurulýan gaz turbinaly elektrik kökedi dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berilmeli. Bularyň içinde iň ýyda galýan Away binasynyň gurulşy gize günni işlense de bu bina entek doli taýinlärlip habarsy bilen gurulşy işgäri aýtdy. Bundan başga aeroportdan aýdýan ýoluň uğrundaky leýkeşleriň köpürleriniň haýatlaryny renkleýärler. Ekskavatorlary getirip leýkeşleriň içini ot çöpden araçlaýarlar. Ýurdun ösüşini makavatlandyrýan suratly sütünleri, çatyryklardaky svetoforlary ýuwar diýarlar. Ýollaryň çylyklaryny täzeden çylyarlar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň 9-njy ýylynaky maglumatyna görä, Türkmenabaddaky Away binasynyň gurulşygyny işleýän 40 ýaşly işçi 4-nji ýylyna iş ýerine huşuny ýitirdi we 5-nji ýylyna aradan çykdy. Türkmenabadyň köpürli hastakanasynyň lukmanlary onuň infarkt bolanlygyny anykladylar. Ýöne kömek edip bilmediler diýip neşir ýazýar. Adatlyk bu maglumat häzirlikçe başga garaşsyz çeşmeler arkaly tasdikladyp bilmedi. Kanun boýunça Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly hazinasy adam hesaplanýar. Raýatlaryň sagdyn hem howpsuz rahmet şertlerine hukuklary bar. Döwlet adamlaryň diň almak üçin hem de işden boş wagtyny peýdalanmak üçin amatly şertler döredýär. Emma durmuş ýüzünde raýatlar, hususan prezidentin gatnaşýan dawral çäreler bilen baglykda iň pes aýlyk tölegleri bilen ýa-da tölegsiz, hatda dinç günlerinde we iş sagatyndan daşar hem agyr, öz islemeýän işlerini etmäge mezur edilýär diýip hukuk goraýjylary aýdýar.